Bäşinji jelese namysly bolmaklyk hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman ogullarym, bir aňrybaş teleke, erbet, aňrybaş bir pis ýagdaý türkmeniň namysly bolmaklygy hakynda we belki türkmeni binamysçylyga garşy sowuk berip-de sürmekliginiň hakynda orta geldi. O näme bilen? Owadan at bilen. Namzedi. Falany falanyň namzedi. Türkmen dilinde näme diýýär? Adaglysy. Şu adagly at bilen, namzedi at bilen aňrybaş bir teleke ýagdaýlar orta geldi. Näme teleke ýagdaý? Nika ýok heniz. Heniz nika ýok. Heniz bibini halal le. Heniz bibini sataşmaklyga, kepleşmeklige, ýene bir zat etmeklige halal le. Halal bolmaz ýerden. Ha. Şerigat boýunça halal bolmaz ýerden görseň hor eken tirkeşik gelip gelip bibiniň elinden tutuşyp, şuňa namys etmeli dälmi? Seni jawan oglan şuňa namys etmeli dälmi? Seni erkek dogan şuňa namys etmeli dälmi? Seni ene, ata, aka sen näme form razy bolýaň, eý musulman dogan, näme form razy bolýaň? Seň namysyň halal bolmaz ýerden bir erkegiň gujagynda baryp ýatmaly. Men gös-göni aýdaýyn da indi. Şuňa namys etmeli dälmi? Seň namysyň, seň gyzyň, seň aýal doganyň Halal bolmaz ýerden başga bir erkegiň gujagynda ýatmaly, sen nohoş falany, falanyň namzedi, adagylysy diýip, o günäsinden başga şyňa namys etmeli däl musulman dogan. Şyňa namys etmeli däl. Fakat gürrüň bu bilen tökelmeýär ki. Inçeme adam maňa deň urýar. Inçeme adam biz bilen habarlaşýar. Ahun aga, biz namz etdik diýýär. Sataşdyk diýýär. Barmaly ýere bardyk diýýär. Etmeli işi etdik diýýär. Indi diýýär, oglan galdy diýýär. Iki aýdan soram diýýär, namzedi men talak berdi diýýär. Indi men ýa ne talak berdi diýýär. Gewresinde oglan galypdyr. Haram nutfeden oglan galygly. Haram nutfeden oglanly bolugly. Weledi zyna gewresinde galygly. Indi muny näme etmeli diýýär. Eger sen indi ol öz bilen Hudaýyň arasynda günäni eger dogry halysana şeraýt bilen toba etse Allah Taala Erhamur Rahimin ol aýra bir gürrüň. Emma şi biabraýçylygy näme etmeli indi? Gelin sen oglany öldürjekmiň sen indi? Şol namzediden, şol orta düşen ýagdaýdan haýsy ene, haýsy ata, haýsy kaka, haýsy baba, haýsy dogan, ha, her kimiňki habary bar şu daş-töwereginde, şoň hakyny aýdyp başarýarmyşdyk, diýip başarýarmyşdyk, öwüne geçip başarýarmyşdyk, azdan azy iki barmak diline güýjüni ýetip, heý, haram haşy, günä haşy diýip-de, şoňa aýtmadyk adam hemmejekleri şol oglany düşürsele, Şoň gatyl nefs şo, adam öldürmek hesap şo, ertir kyýamat gün şoň günäsi hemme şoň boýnuna ýani. Hemmejekleriniň boýnuna, aýratyn aýratyn. Her gaýsy jüdägeni adam öldüren ýalak musulman dogan. Her gaýsy jüdägeni adam öldüren ýalak. Muny näme etmeli bolsaň? Näme bilen tapyldy? Namzedi, adagly falan. Hop seniki adapdyrsyň, seniki barypdyrsyň, almaly bolupdyrsyň, gelmeli bolupdyrsyň, bermeli bolupdyrsyň. Musulman dogan, näin nika etmeýärsiň bak? Näin nika etmeýärsiň? Hop bermeli bolupdyrsyň, nika et sen. Är heleý sataşmaklygam hoşdak. Wagty bir adam birini almaly bolýar, bir gyz birine barmaly bolýar, şoň ulakan gaýgysy mesaly jensileri. Şondan çym alynýar ol. Ha, şondan çym öýlenilýär musulman dogan, siz bilmän dogum şu zatlary. Wagty geçdi mesele orta geldi. Wagty sen berme bolduň, näme nika etmeli? Näme şu ortada şu gürrüň hal etmeli musulman dogany? Şu gün şeýle bir ýagdaý geldi. Muny näme etjek indi? Muny näme etmeli? Näme yapalım dogrulamaz indi? Gel sen indi. Inçeme deň urýarlar bar. Ahun aga, men göwreli boldum diýýär. Men näme edeýin diýýär. Oglanjygy näme gaçyraýyn men diýýär. Gatly nefs bolup duran ne? Ne yapalım fetwa bermeli şeýle bir zat musulman dogan. Hudaý Teala Kuranda näme diýýär? Allah Teala Kuranda diýýär. Ýaňky 32-nji aýat Sure Esra, Sure Ben İsrail 15-nji paraň baş şagan bardan okyň. Allah Taalanyň hokmy. Olar iki musulman, musulman dogan, sen iki özüň musulman bolýarsyň. Men siz üçin gürrüň berip durun. Sen iki Kurany men kabul etýän diýýäň. Sen iki men şerigaty kabul etýän diýýäň. Sen iki namaz okaýaň. Sen iki arada tutýaň. Sen iki zekat berýärsiň. Sen iki Hudaý pygamber diýýärsiň. Sen ene iki annaň başynda goýup namazdan düşmejek bolýarsyň. Allah Taala näme diýýär? 32-nji aýat sure Esra barada oky. Wa la taqrabuz zina innehu fahişeten we magta We sa'a sebila. Allah Tagalaň pak kelamyş. Bizden çym gelipdir ol. Bizi gorymyzdan çym. Din bizi gorymyzdan çym gelipdir. Biziň namysymyz gorymyzdan çym gelipdir. Biziň abraýymyz gorymyzdan çym gelipdir. We la taqrabuz zina. Allah Tagala zina ýakynlamaň. Innehu kana fahişe. Aňry baş teleke zatçy diýýär. Aňry baş pis, erbet bir ýagdaý diýýär. We magta we sa'a sebila. Aňry baş teleke ýol. Allah Tagalaň narzalygy diýýär musulman dogan. E bu gün namzedi at bilen biz Hudaý Taala näme diýipdir? Wala taqrabu zina, zina ýakynlama diýipdir Hudaý Taala. Biz bu gün namzedi at bilen ho namysymyzy dogruça zina garşy ýollap duruz. Zina fakat ol asli işde pygamberimiz açyklapdyr şu gürrüňi. Pygamber Hudaý Taala diýdi, El aýnu tezni diýdi. Göz zina etýär diýdi pygamberimiz. Gözüň zinasy näme? Gözlemeklik. Gulak zyna etýär, namährem bilen kepleşmeklik. Burun zyna etýär, namähremiň ysyny almaklyk. Agyz zyna etýär, kepleşmeklik namährem bilen. Bir zarurat bolýar, oň gürrüňi aýra bir gürrüň. El zyna etýär, tutmaklyk, aýak zyna etýär, gitmeklik. Pygamberimiz ahyr-ahyr gürrüň aňryrak alypdyr. Şo şo gabat ýerik barýar diýipdir. Şo gabat ýer ýa kabul etýär, ýa inkar etýär diýipdir musulman dogan. On nahaýatan şolaryň hemmesi näme? Der hokmy zyna musulman dogan. Hudaý Tagalam bize aýdan güni wela takrabu zina, zyna ýakynlama diýip. Emma biz bu günki şu namzedi at bilen, adagly at bilen, adaglysy at bilen Hudaý saklan namysymyzy dogruja zyna garşy ýola salypdyrys. Dogruja zyna garşy Hudaý saklasyn. Osam şu ýaňky aýdylan günälerden nejat tapmaklygyň ýoly näme musulman dogan? Nika etmeli. Wagty sen gyzyňy bermeli bolupdyrsyň. O tarapda almaly bolupdyr. Aragatnaşyklar gurlupdyr. Git-geller bolupdyr. Hakga işiň gaýymlanypdyr. Indi Hakga bibini tanypdyrlar, bermeli bolupdyr danyny. Indi gelip şu arada intizar çekdirmeklik iki däne ýaş oglany muň yzy telekä bararmyka barmarmyka diýip musulman dogan. 199 baryp ýatyr musulman dogan. Arada her bir günäkärçilik de bolsa kim boýnuna? Şu ene-ataň boýnuna. Ki bermeli bolup durandan ýagdaýynda, almaly bolup duran ýagdaýynda näme etýär? Gelýär barahym nika edenak. Näme diýip? Şu türkmen däbine gaýym sürýär. Türkmen däp şymyki nauzubilla seň ogluň zyna garşy barýa, seň gyzyň zyna garşy barýa, şu arada muny bir halal şerigatyň ýoly barka muny türkmen däp diýip de suratynda günäkärçilige garşyn oglan uşaklymyz barahym ýola salmaklyk, ýol açmaklyk musulmandan bir gaty bir ulakam bir ýalňyş ýani. Arada näme günäkärçilik bolsa kim boýnuna? Şu ene-ataň boýnuna. Jawan oglan deň urýa, ahun aga diýä, men diýä namzet etdim diýä, adaldym diýä. Mende şu wagt ýagdaýym ýok toý etmäne diýýär. Üç aýdan toý etjek diýýär. Indi men şu nika etjek bolamda diýýär, ene-atasy razy bolanak diýýär. Men näme edeýin diýýär. Yzy 100% günäkärçilige baryp ýatyr musulman dogan. O sen gorkýaňmy? Nämeden gorkýarsyň? Eti hyýanat edermi hak gorkýarsyň? Ha. Nika eden soň ýamaşdan maňa almarmyka diýip gorkýarsyň dämi? Hop, ola toý edenden soňam şo ýagdaý bolýar. Ondan soňra-da bärde aňsatjak ýol bar. Kanun boýunça, döwlet boýunça, Henefi mezhep boýunça işiň gaýymla. Senede izdiwaja baryň. Sepde izdiwaja baryň manahym, şu döwletinde kam soň ýazyşyň, ýazyşmaklygynyň içinde-de hiç bir zat şerigata ters bolmasyn. Ha, nagadar zatlar bar şo ýazyşmaklygyň içinde-de şerigata ters zatlary damadyň boýnuna oklaýarlar-a, be hiç ondan halal däl musulman dogan. Bir yrýan halal däl şerigata ters bolsa. Gidiň ýazyşyň, işiňizi gaýymlaşyň. Şeýle dälmi? Gaýym bolsun işiňiz. Ki ertir gün manahym bir entejik zatdan üçin nauzubille Biziň namysymyzy şu suratyny barahym äpberilen ýaly hem bolmasyn musulman doganlarym. We Resulullah aleyhisselam bize olgu. Pygamber Hudaýam özi nika edipdir Hazreti Aýşe radıyallahu anhany. Hazreti Aýşe radıyallahu anhany 3 ýyl öňçe nika etýär. Soram öýüne götürýär. Öwräçik nika edip goýanyň şerigat boýunça musulman dogan munuň hiç bir irady ýok ýani. Yslam gelipdir, Kuran gelipdir, bizden çürim, din bizden çürim musulman dogan. Din kanuny zendigi. Her kim sen nefsiňe görä çapyp Dine amal etmeseň, seň diniň seň nefsiň seň. Nefsiňe görä çapyp, şeýtana görä çapyp, yslama amal etmeseň, seň diniň şeýtanyň dini, şeýtanyň aýdanyna görä ýaşap gezip ýörsiň. Her kimde bir düzgün bar, şu düzgün saňa din bolýar. Yslamda bir düzgün, her kim yslam şoň düzgüni bolsa, yslam şoň dini bolsa, şoňa amal etmeli musulman dogan. Ýogsam ady musulmançylykda ne biziň dünýämiz abat bolar, ne ahyretimiz abat bolar. Näme diýdi? Ýol näme? Ýol bellije ýol. Aňyrdan seň bir gyzyňa gelýär dämi? Sen almaly bolýarsyň, ol bermeli bolýar dämi? Sadaja, onça maslahatlaşyň. Maslahatlaşyň, gawy adammy, gawy ýermi, arassa ýermi, pakdamen ýermi, namazly ýermi, dehretli ýermi? Gawy däl diýse el çekiň. Gawy däl diýse el çekiň. Agzy hapamy el çekiň. Bermäň asyl. Hawa. O tarapdan gawy diýdiler mende. Iki rekat iki nefil namaz okyp, istihar ediň. Iki rekat nefil namaz okyp, ýa Allah falany men gafymdan gelip du. Şi meň dinime, dünýäme, ahyratyma haýyr bolsa ugrukdyr. Ýoham diýerler meň başymda saw diýip doga etmeli. Bu bilmeýänleň dogasy. Bilýän adamlara, biljek adamlara men gürrüňini bergilje, dogasy ýazgylja, dogasy okyp bergilje, men size ibereýin. Allah Taalanyň dinine görä biziň namysymyz, aýal doganymyz, bajymyz, erkek doganymyzyň öz izdiwajynda durmuşa çykmaklygynda Hudaý Taala ýol görkezipdir. Istihara etmeli musulman doganlarym. Şoňa görä toý etseň, şoňa görä öýlenseň, şoňa görä durmuşa çyksaň, 100% inşallah Taala ol ahyralla muvaffak bolarsyň musulman doganlar. Muvaffak bolarsyňyz. Üstün çykarsyňyz inşallah Taala. O zaman şu daýy näme etmeli? Nikah etmeli. Alma bolupdyr, däm berme bolupdyr. Maslahatdan geçdimi? Istiharadan geçdi musulman dogan. Näme etmeli? Şonça suratynda nika gyýmaly, goý sataşsynlar, goý otursynlar, goý gülüşsünler, näme bar musulman doganda? O zaman şu taýdan inşallah taala şu zatlary himmet etmeklik gerek. We awal ahyr musulman doganlarym. Men şaýat aýtýan sözüm bäzem bar, hem size gatarak gelýän bolsa, emma haýatym ýüregim agyrýar dogry. Şu türkmen il teleke milletde, türkmen milleti gawy millet, gaýratly millet, edermen millet. Emma ne kadar zatlar bar aýdylmapdyr, diýilmäpdir, dogry düşündirilmäpdir. Musulman doganlarym bilmeýän nagadrasa ellik edip ýa musulman dogan. O şu bilmeslik ulakan bir bize bir zerer berýär. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.